Gepleyer Azadlyk Radiosyň. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 17-nji awgusty hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan odal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışdyryn. Ortaýyň internet prowaideri köpçüligiň üns merkezine düşen Daily Stormer adly neonacist websaýtyň ortaýdaky registrasiýasyny ýatyrýanlygyny aýdýar. Bu çäýranyň media gözegçilik edýän hökümet guramasynyň websaýtyň ekstremist mazmunyna seretmek barada eden talabyndan soň amalaşyrylanlygy aýdylýar. Domainleri hatabalyan Moskwada ýerleşýän Rucentr adly gurama özüne Roskomnadzor döwlet agentliginden Daily Stormer domaini ýatyrmagyň mümkinçiligini öwrenmek barada resmi hatyn gowşanlygyny 16-njy awgustda Azad Ýewropa Azatlyk radiosyna habar berdi. Daily Stormer Google we GoDaddy portallaryň oňa öz hyzmatlaryny bermekden ýüz öwrenden soň dailystormer.com domaini bolan gözegçiligini şu hepdeniň başynda elden beripdi. Bu ýeri kompaniýalaryň karary websaýtda Birleşen Ştatlaryň Virginia ştatynda jins paralygy ýazgyryp çykyş edip ýapat bolan dinana garşy maglumatlaryň çap edilmegine garşylyk görkezip sosial mediada geçirilýän kampaniýa bilen bagly boldy. Habar berilişine göre Ortaýyň Rucentr guramasy Daily Stormer websaýtyny 15-nji awgustda hatap alypdyr. Pakistan Birleşen Ştatlaryň Kaşmiriň Hizbut Mujahedin adly separatist guramasyny terrorist gurama hökmünde häsiýetlendirmegini tanqid etdi we muny doly adalatsyz diýip adlandyrdy. Döwlet departamenti 16-njy awgustda bu guramany terrorçy guramalaryň sanawyna goşupdy we ýurdun raýatlaryna hem ýaşaýjylaryna bu gurama bilen iş salışmagy resmi taýdan gadagan etdi. Şeýle-de onuň Birleşen Ştatlaryň garamagyndaky giňişliklerde hasaplaryny doňdurdy. Biz Birleşen Ştatlaryň kararyndan aladylanýarys. Kaşmiriň öz ýoluny saýlamagyny goldaýan guramanyň terrorçy adlandyrylmagy doly adalatsyz diýip Pakistanyň Daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Nafis Zakariya 17-nji awgustda Islamabadda jurnalistlere aýtdy. Hizbut Mujahedin Kaşmirdäki iň uly söwüşüji topar. Iýul aýynda Birleşen Ştatlaryň häkimetleri guramanyň esaslandyrjysy we lideri Sayyid Salahuddin global terrorçy diýip adlandyrypdy. Birleşen Ştatlaryň bu beýanaty Hindistanyň premier ministri Narendra Modi'niň Washingtona saparynyň öň ýanyna gawat gelipdi. Owganistanda İslam döwleti toparyna garşy geçirilen operasiýada Birleşen Ştatlaryň eskeri wepat boldy we birnäçe Amerikan hem Owgan eskerleri yaralandy diýip harbiýler 17-nji awgustda habar berdiler. Bu ýagdaý soňky ýylda Owganistanda wepat bolan Birleşen Ştatlaryň eskerleriniň sanyny 10-a ýetirdigi we geçen ýylda wepat bolan eskerleriň sanyndan aşanlygyny görkezdi. Bir Amerikan harby gullukçysy Birleşen Ştatlaryň we Owgan güýçleriniň bilelikde gündogur Owganistanda geçiren operasiýasynyň dowamında çarşembe güni yaralanyp wepat boldy diýip Birleşen Ştatlaryň Owganistandaky güýçleriniň ýaýradan beýanatynda aýdylýar. Şu aýyň başynda Birleşen Ştatlaryň ýene bir eskeri Kandagarda janyny geçen hüjümçiniň amalaşyryň hüjüminiň netijesinde wepat boldy. Amerikan eskerleriniň wepat bolmagy Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň Owganistanda Talibany hem İslam döwleti toparynyň söwüşçilerine garşy görüşe ýardam bermek üçin has köp goşun ýermek meselesine seredýän wagtyna gabat geldi. Kırgızstanyň Suudi opposision lideri Ömerbek Tekebayew we onuň bilen bilelikde suud edilen Duýşan Kulhatonowa para almakda günä bildirip 8 ýyl türme tutsaglygyna hökm etdi. Tekebayewiň tarapdarlary Bişkegiň suudynyň 16-njy awgustda çykaran kararyna protest bildirdiler. Tekebayew öz tarapdarlaryny ýüzlenip ähli zat gowy bolar diýdi. Ömerbek Tekebayewiň Atamekin partiýasy öz liderine garşy gozulan işi syýasy matlaply diýip adlandyrýar we onuň esasy maksadynyň siýasatçyny gözde geçiriljek saýlawlardan çetleşdirmekden ibaratdygyny aýdýar. Dergäwçiler Tekebayewiň we ýurdun adatdan daşary ýagdaýlar boýunça öňki ministri Khatonowyň 2010-njy ýylda ortaýatly biznesmenden 1 million Amerikan dollary möçberinde para alanlygyny aýdýarlar. Tekebayew we Khatonow özlerine ýönkülen aýplamalary reddetdiler. Atamekin partiýasynyň Kyrgyzstanyň prezidentlik saýlawlaryna dalaşýar hökmünde öňe süren kandidaty Tekebayew fevral aýynyň aýagynda tutsak edildi. Irak İslam döwleti ekstremist topor tarapyndan amalaşyrylandygy guman edilýän adamzada garşy jinaýatçylyklary barada maglumat ýygnamakda Birleşen Milletler Guramasyndan ýardam sorady. Iran Daşary işler ministri Ibrahim Al-Jafari 16-njy awgustda ýaradan beýanatynda hökümet güýçleriniň ýakynda Mosul şäherini İslam döwleti toporynyň gözegçiliginden boşadanlygyny we adamlaryň köpçülikliginiň gyrylmagy, jynsy gulçuluk hem taryhy gymmatlyklary ýok etmek ýaly jinaýatçylyklaryň üstüne açýan subutnamalary tapanlygyny aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış boldunuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Nurwan. Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň odalky başlygy Akmurat Rejep Türkmen türmesinde aradan çykdy. Moskwadaky Memorial merkeziniň maglumatyna görä, Akmurat Rejep 2017-nji ýylyň 10-njy awgustynda aradan çykdy we merhumyň jesedi şol güniň özünde Aşgabatdaky garyndaşlaryna berildi. Çeşmeleriň berýän maglumatlaryna görä, Akmurat Rejepowyň ýaz şäherleri 17-nji awgustda Lewap welaýatyna geçirilýär. Resmiler Rejepowyň garyndaşlaryna onuň ölüminiň sebäbiniň tromboz, damarda ganyň lokgolanmagy bolanlygyny aýdypdyrlar. Adam hukuklaryny goraýan Memorial merkeziniň eksperti Vital Ponomaryowyň ýazmagyna görä, Akmurat Rejep 1985-nji ýyldan başlap respublikanyň ýol başçysynyň şahsy goragyny, jan penalaryny başçylyk edýär. Bu gulluk 1992-nji ýylda Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugy hökmüne täzeden gurulýar. Günnäwir habar saýty Rejepowyň 1985-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlygyna jogap berýän bölümine ýol başçylyk edenligini belliýär. Nesiriň maglumatyna görä, bu bölüm soňra Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň düzümünden çykarylýar we Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlygy gullugyna öwrilýär. Onuň ilkinji başlygy da Akmurat Rejep bolýar. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Muratniýazow 2006-njy ýylyň dekabryna aradan çykandan soň hukuk goraýjy Vital Ponomaryowyň ýazmagyna görä, general Rejep häkimiýetiň Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa geçirilmegine esasy rol oýnan adam bolýar. Emma muňa Ramazan general leytenant Rejep 2007-nji ýylyň 15-nji maýynda prezident Berdimuhammedowyň karary bilen başga işe geçýänligi sebäpli diýilip wezipesinden boşadylýar we şol güniň özünde tutsak edilýär. Yerli çeşmeler şonda generalyň Milli Howpsuzlyk gullugyny işleýän ogly Nurmurat Rejepowyň hem tutsak edilenligini, emma bir ýyl çemez soň azatlyga goýberilenligini aýdýarlar. Türkmenistanyň ýokary sudy Akmurat Rejepow Jenaýat kodeksiniň 6 maddasy boýunça günäli tapdy we 17 ýyl azatlykdan mahrum etmek hökmüni çykardy diýip Memorial merkeziniň habaryna aýdylýar. Resmi türkmen medeniýetine adatça bu hil jenaýat işleri barada maglumat berilmeýär. Hukuk goraýjy guramy general Rejepowyň suwtdan soň gizlin türmäge geçirilenligini we halkary normalaryny we türkmen kanunçylygyny bozmak bilen soňky 10 ýylyň dowamyny inkommunikada şertlerini daşarky dünýäden üzgünlikde saklananlygyny belliýär. Şeýle-de habarda Rejepowyň adynyň soňky döwürde olar diýeri Görkeziň atly halkara kompaniýasynyň materiallaryna ýatlanyp başlananlygy bellenýär. Olar diýeri Görkeziň kompaniýasy soňky 15 ýylda türkmen türmelerine ýiten diýilip hasaplanýan tutsaglaryň akwaly barada maglumat berilmegine çagyrýar. Akmurat Rejepowyň türkmen türmesinden ýogalyp çykan odalky ýokary derejeli resmiýlerin ilkinjisi däldigini bellemek gerek. Şu ýylyň maýyna türkmen standartlarynyň odalky başlygy Bayram Hasanowyň türmede ýogalanyny belli boldy. Ol Berdimuhammedow prezident bolandan soň türmäge basylyp, ol ýerden öli çykan resmiýleriň birinji hasaplanýar. Hasanowdan öň şu ýylyň ýanwaryna odalky general Türkmenistanyň serhet goşunlarynyň odalky serkerdesi Terkiş Tyrmyýewiň jesedi garyndaşlaryna berildi. Türkmen häkimetler Tyrmyýewden öň türkmen türmelerine ýiten hasaplanýan tutsaglaryň ikisiniň Wekil Durduýewiň hemde Anna Durdu Anna Sahedowyň jesetlerini garyndaşlaryna jaýlamaga berdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin.
Şuň Aşgabatda Aziýa oýunlaryna 30 gün galmagy münasibetli geçirilen awtolawsuz günüň çäginde hususy ulaglaryň gatnawy doly ýatyrylyp, jemgyýetçilik transportlarynyň we ýolagçylaryň hereketi çäklendirildi. Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä 17 awgustda ýerden saat 5:00-dan başlap paýtagtyň ähli köçelerinde awtolawlaryň, döwlete degişli awtobuslaryň we taksileriň gatnawyna hiç ýyly ruhsat berilmedi. Saparmurat Türkmenmaşy 10 ýyl awadançylyk we Arçavil şaýoly ýaly protokol köçeleriň tas ählisine ýaşaýjylar goý berilmedi. Ýerden işe gitmek üçin öýden çykanymyzda köçeler dymdarsylykdy. Hatda awtobus, taksi gatnawlary hem ýola goýulmany. İşe gitjek raýatlar awtobus durulgalaryna da goý berilmedi. Olardan uly köçelerdäki ýan ýollardan däldi, etrapçylaryň içindäki kiçik köçelerden ýöremek talap edildi. Mundan 20 gün bolup geçirilen awtolawsuz günden tapawutlykda bu gedek ýaşaýjylaryň köçelerde tigir sürmek hem gadagan edildi. Dip özüni Döwlet Murad ağa dip tanıştıran Parahat etrapçysynyň 55 ýaşlarynaky ýaşaýjysy gurrun berdi. Aýdylmagyna görä bu ýagdaý saat 11:00 çenli dowam edip, şondan soň ýolagçylar duralgalary goý berilip başlandy we köçelerde jemgyýetçilik transport gatnawlarynyň döwlet ýetkiligindäki hususy taksileriň hereketine çäkli derejede ruhsat berildi. Saparmurat Türkmenmaşy ýolunyň her 30 minutda bir awtobus ýa-da sary taksi geçýär. Öň 7 marşrut boýunça ýarym sagatda 10 goly awtobus durulga gelen bolsa, häzir bolup bilsediňe bir gelýär. Ondan gitmeli uğruna gatlayan awtobus gelýänçe, käte 2-3 sagatlap garaşmaly bolýar. Tigirler henidem köçä goýurlanok. Köçelerde tiz kömek ulagyna da gözüň düşenok. Dip Döwlet Murad ağa gurrun berdi. Paýtagtda howpsuzlyk çäreleriniň hem güýçlendirilendigi, häzirki wagt köçelere we teýligahlere polisiýa işgärleriniň, harby eskerleriň we beýleki güýç gullyklaryň resmiýleriniň ýüzlerçesiniň patrollyk edýändigi aýdylýar. Adatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri bu çäre taýýarlyk işleriniň eýem 15 awgustdan başlanandygyna, şonu etrapçylaryň içindäki awtolawlaryň, hatda tölegli awtoduralawlardaky ulaglaryň ählisiniň hiç ýyly duýduruş berilmeden alınıp duýdansız şäheriň çetinäki duralgalara geçirilendigini tasdiklaýarlar. Gece saat 24:00 bilen saat 3 aralygynda polisiýanyň we degişli idaralaryň işgärleri tölegli duralgalardaky müňlerçe ulagyň ählisini alyp gidipdirler. Bu ulaglaryň ählisi Aşgabat şäheriniň häkimligi tarapyndan awtoduralga diýilip, resmi derejede ikrar edilen tölegli we ýürüte garawully awtoduralgalarda goýulypdy. Parahat etrapçysyndaky resmi awtoduralgalarda häzir ne awtolawlar bar, ne de olara gözegçilik edýän resmiýler bar. Ulaglaryň Ankara köşesiniň uğrundaky awtoduralga alynyp gidilendigini aýdýarlar. Dip adatlygyň paýtagtdaky çeşmesi gurrun berdi. Galy berse dol duýdansız alınıp gidilen awtolawlaryň sanynyň 2000-den geçýändigini aýdyp, şeýle ýagdaýlarda olara tehniki we perhem ýetirilýändigini, tormuz sistemasynyň ýa-da tekerleriniň zaýalanýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Ýatladyp geçsek, ekologiýa çäresi diýilip atlandyrylan bu çäre prezident Gurbanly Berdimuhammedow tarapyndan teklip edilip, ol bu dawaranyň ýurdun ilatynyň köp sanly haýyşlarynyň esasynda geçirilýändigini aýdypdy. Emma Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeler bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň onlarçasy şeýle çärelerde adamlaryň uly kösençlikleri tezewar edilýändigine, olaryň beýleki zerurluklar bilen bir hatarda işe ýa-da aeroporta öz wagtyna barmak mümkinçilikleriniň juda çäklendirilýändigini aýdýarlar. Ýeri gelene ýatlasak, şuňa meňdeş çäre mundan odalam amal aşyrylyp 17-27 sentýabr aralygynda Aşgabatda geçmeli Aziýa oýunlaryna 50 gün galmagy münasibetli paýtagtda ähli hususy transport gatnawlary ýatyrylyp diňe tigirli herekete geçilipdi. 29 iýulda geçirilen şol çärede döwlete degişli jemgyýetçilik ulaglarynyň we awtolawlaryň hereketine ruhsat berilen bolsa da adatlygyň çeşmeleri olaryň şäher ilaty üçin ýeterlik bolmandygyny, adamlaryň sagatlap duralawlarda garaşan halatlaryny görse bolýandygyny habar beripdiler. Sözümiziň ahirine bellesek, türkmen mediasynda bu çäreler sagdyn durmuş we ekologiýa arasaçylygy diýilip mahabatlandyrylsa da, onuň ilata ýetirýän täsirleri hemde agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan Türkmenistanyň oňa sarp edýän maliýe serişdeleri barada kelam söz aýdylmaýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen gagun hakynda söhbetdeşlik bilen dowam etdirýär. Amanmurat şu gün Türkmenistanyna Türkmen gagunynyň günü bellenýär. Şoň bilen bir wagtda da tejenli Ataganyň habar bermegine görä Türkmenistanyň gaharman ýaly ikrar edilen gagun tohumynyň ýetip gidenligi öňkü gaharmanlaryň ýokdugy aýdylýar. Eýsem gün watar Türkmenistanyň ekilen düme gagunlarynyň ýagdaýy nähili? Bunlar Türkmenistan'ın düme gavullarının ekleyen esasen iki yeri var. On birinci yere bir kızlar var. Tədirki Serdar şəhərinin Demirgaz tarafında oytağı bilen meşhurluk kazanan düme gavullar ekleyen meydan vardı. Yonu kızlar var. Oytağı gavullarının fiilinin tefe düşüp başlamağı bir 1977 yılda kızlar var. Karahum kanalının barmağı bilen bağlı oldu. Karahum kanalı kızlar var barandan sonra şol düme gavulları ekilýän, oytup bilen meýdanynda aglabasy kanalın demir galygyna garly, ýani çöküklige suw çekmek aňsat bolýan şey bilen düme gavullarını kanal suwuny suwuryp başladylar. Şo kanal suwu bilen suwurmagan kızlar bolan oytugyny ekilýän düme gavullarının fortuny pehe gatyrdy diýip atawa şol düme gawyny ýetişdiren şondan eklenen adamlar öňe murrun berýärler, iki ýaşly adamlar häzirin şo döwrde ýatlap burun berýärler. Bunlar Türkmenistan'da düme gawynyň ikinji bir ýetişdirilýän ýeri bir galanzyk, ýagny häzirki bereket etrapy ýetişdirilýän etrapdan orta Arap bilen 150-200 kilometr çemesi Demirgazda Jamal owasynyň goloýuna ýetişdirilýär. Bu owa Amzerýanyň gadymy ahawasy Uboýň uruna ýerleşýän owa. Edilso derýän akan akawasynyň uruna owa, onsoň özüm şol akawaň da iýini ol ubyrlygar mollagar aşerli uzaýar, şol aňyrdan gaýdyp görünýär. Şoň edil owaň ýanyňky düme gawyny ekilýän meýdanyňda ubyrlygy orta Arap bilen 1,5 kilometr iýnen 1 kilometr goloý meýdan, bu ulowada bir 35-40 kozul çemesi çarwa mandarlaryň owasyny şerde ekilýän gawullar ýerli adamlaryň gurrun vermegine görä bize oğlan atawamızdan eşitýär diýerler. Pehinden 500 ýyl 600 ýyl bäri ekilip gelýän düme gawyny arpyz özüniň de forty hili öňkü derejesinde haklanýan. Häzir şo gawullar ýetişdirilýär, ýöne elbetde beýle köp mukdarda däl. Bizim oğlanlarymyz o adamlary şäherdäki doganlaryna soňa tökmünni berýärler. Häzir yurt boýunça gawyny arpyzyň hili pehelensen, tort pehelensen o gawullaryň alp satarlaryň esas girde çeşmesine uruly. Ýoksa Amanmurat, yurt boýunça gawynyň hiliniň peselmegine näme sebäp boldy? Bu ýerde nähili esas sebäpler bar? Birgiden sebäp bar, esas sebäp şol beýleki ekillerde ullanýan azot diýene gaýry diýdi bir kimik döküller ulanyp başlandy. Geçen asyryň 70-nji ýyllaryndan başlap ýöne ýaşuly alimlaryň, ýaşuly daýhanlaryň berýän gurrunly görä gawyny arpyň tortuny esas saýlanýar, etler döwri döşüni Zähmet Gahrmanyň altın yıllarını daxınan ýa-da daxınma üçin harfron kolhoz başlyklary sebäpli bolup geçipdir. Muny şeýle düşündirýärler. Orsiýetden hem bahasy ardan hem de hasyllygy gowy täsir edýär diýip adat torfy dökün hökmünde wagon getirip şonu ekin ýerlerine ullanyp başlapdyrlar. Ondan şu döwre gözlü şahyt alimler hem şu döwre gözlü şahyt daýharlar hem gawn garpyda gurçuk düşmegi ýa bir akkelek düşmegi şu torfdan başlanmy, onuň ol torfdan gawn garpyda derýän pomidorun ýene gaýrynyň da hasyllygyny täsirini ýetirdi. Şondan bäri Türkmenistan özüne berip bilen ok, şol tohum arasylap bilen ok, buğdur, ılmyň da alyp barýan işi ýok. Kimik döküller hem de getirilen torf döküni gawynyň garpyzyň beýleki baksekilleriniň tohumynyň gaýlanmagynyň baş sebäbi boldy. Hormatly dinleýijiler, ýerli hinçe Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosy türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz.
Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyna ýokary bilme para peşkeş bökdönçligi. Uçurum Türkmenistanyna 2 ýyldan bäri parasy ýokary kowy girip bilenmok. Türkmenistanyna orta mektebi uçtan tutma diňe bäşlik baha bilen üstünlükli tamamlan bir uçurum eýem 2 ýyldan bäri ýokary okuwy öz bilim bilen girmäge synaşýanlygyny ýöne para peşkeş päsgelçiligini geçip bilmeýänligini aýdýar. Hopduluk sebäpli adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosyna ýüz tutan bir türkmen uçurumyň aýtmagyna görä ol eýem 2 ýyldan bäri Türkmenistanyna öz bilim bilen ýokary okuw jaýyna girmäge synaşýar. Ol synanşyklary oňoýly netije bermän soň muň bilen maglanşykly ilki bilen öz ýaşaýan ýerindäki welayat Magarif bölümine arza bilen ýüz tutýar. Soň Aşgabada bilim ministerligine arza ýazyp iberýär. Türkmenistanyň bilim ministerligi oňa siziň arzaňyza welayatyňyzdaky bilim bölümi jogap berer. Biz siziň arzaňyzy degişli ýere iberdik görünüşine jogap berýär. Uçurum onsoň welayat kaziýetinden öz bilimi bilen ýaşaýan ýerindäki pedagogiki institutda ýokary okuwa girmäge kömek etmegini soraýar. Uçurumyň gurrun bermegine görä welayat kaziýeti onuň arzasyna garamak üçin özü bilen pedagogiki institutda egzamin taşyrmak isleýän fakultetiniň dekanyny bilelikde çagyrypdyr. Welayat kaziýeti uçurumyň institutda taşyran dokumentleriniň tasdiknamalaryny dekandan sorap alypdyr. Welayat kaziýetindäki sülçü ol fakultetiň dekanyna men döwlet egzaminine girenligimi tasdiklatdy. Sülçü ondan soň dekana bu raýatyň şol döwlet synagyndaky görkezen bilim derejesine siz nähil baha berdiňiz diýip sorady. Dekanam, biz nähil baha bereli? Bize döwlet nähil baha berdiýse, bizem şoň ýaly baha berýärdi. Ondan soň kaziýetdäki sülçü dekanyň daşaryk çykyp garaşmagyny sorady. Sülçü ikiçäk galanmazdan soň maňa şeýle diýdi. Bular ýaly öz bilimine göňüň etýän bolsa, onda näme üçin Aşgabatdaky ýokary okuw jaýlaryna girmäge synaşmadyň? Sen bu gawat gelen ýere ýazýan arz şikaýatlaryň döwletde işleýän awraýly adamlara ýan ýetirip biler. Onsoň beýdip ýöne arda ýazyp adamlara özüňi ýigrendirip berseň, döwlet giriş egzaminlerine seni elbetde ýykarlar. Bar özüň gowjalyp bar. Men kaziýetdäki sülçe ejemiň agyr kesel bilen ýatanlygyny, şol sebäpden öz welayatymyzdan daşarda okap bilmejegmi we köp çagaly maşgalamyzyň hem maddi ýagdaýynyň gaty pesligini düşünürdim. Şeýle synanşyklardan soň bu ýyl welayatymyzdaky tehnikuma dokumentlerimi taşyrmak istedim. Tehnikumdaky bir resmi sen gijag alypsyň. Bar şol plan adam bilen gepleşip gör diýip meni bir adamyň ýanyna ýerdiler. Olam maňa para peşkeşsiz tehnikuma girip bilmejegmi? Eger egzaminden geçjek bolsam we okumanam diplom aljak bolsam 12.000 Amerikan dollary tölemelligimi aýtdy. Men Türkmenistanyna öz bilimiňe näçe göwüniň etse-de para peşkeşsiz ýokary okuw jaýyna girip bolmaýanlygyna dolu göz ýetirdim. Inni ýokary bilim almak umydymy mitirdim we öz başymdan geçirenlerimi Azatlyk radiosynyň üstü bilen halk köpçüligine ýetirmek istedim. 2 ýyllap adalet üçin görüşdüm. Emma haýp bara biderek boldy diýip uçurum sözleriniň üstüne ýetirýär. Yer gelende bellap geçdik Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna mundan başga da hat ýazýan we habarçylaryna ýüz tutýan Türkmenistan raýatlaram Türkmenistanyna ýokary okuw jaýlaryna girmekde para peşkeşiň bökdönçlük dörüdýänligini tasdikleýärler. Sözü jemläp aýtsak, gurrun edýän Türkmenistanyň welayat ýokary okuw jaýlarynyň resmiýlerinden döwlet giriş egzaminlerine para peşkeş sorulýanlygy we öz bilimiň bilen ýokary okuw jaýyna girmäge şeýle bökdönçlüğüň bolup bolmanyny barasynda haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamyz.
Men Şaymerdan Olumradi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynda jeňçiler bilen Erbeki atly yerli ýaraglaryň arasynda gazaply uruş bar. Jeňçileriň öňüni almak üçin Awgan güýçleriniň çare görmeýändigini yerli resmiler aýdýar. Yarım resmi yerli ýaraglaram hökümetiň ok ýaragy we harby enjam bilen üpçün etmeýändigini ma'lum edýär. Jowzan welaýatynda ýüzlerçe oba jeňçileriň ýeçiligine geçdi. Obalaryň hemmesinde de türkmenler goçum bolup ýaşaýar. Uruşdan türkmenlere uly ziýan ýetdi. Uruş sebäpli emma üýjaýyny terk eden türkmenler hökümet idaralaryndan ýa-da insanperwer guramalardan kömek sorap olara el sermeýär. Jowzan welaýatynyň hakimi Lutfulla Ezizi welaýatyň baş etrabynyň synmagynyň ahmaldygyny öňe sürdi. Welaýatda howpsuzlyk şertleriniň has agyrdygyny bildirip hakim şeýlediydi. تا 24 ساعت آینده حملات زمینی و هوایی تحریکات دشمن صورت نگیره. Gelecek 24 saatyň dowamında hökümet güýçleri yerden we hawadan jeňçilere garşy çare görmese etraplaryň merkezleriniň hem jeňçileriň eline geçmegi mümkin. Çünki Erbeki atly yerli ýaraglylar jeňçileriň öňünde durup söweşip bilmeýär. Olarda yeterli ok ýaragy ýok. Diňe Akça etrabynda 50den gurrak obany jeňçiler basyp aldy. Meňejik Murdiýan we Hanaga atly etraplaryň owalarynda da jeňçiler hereket edýär. Howpsuzlyk şertleriniň hasam yaramallaşmagy ahmal. Yerli hökümet ýagdaýa kontrollyk edip bilmeýär diýip hakim Lutfulla Ezizi aýtdy. Müşkil est ki bu talimkili vaziyet digergun neşewe. Jowzan welaýatynyň üç etraby Türkmenistan bilen çäkleşýär. Garkyn we Hamýa etrabyna da jeňçileriň wahym salýandygyny yerli geňeşiň deputatlary bildirýär. Jowzan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Rahmetulla Türkistany welaýatda ýene 190 obanyň jeňçileriň kontroluna geçendigini tasdiklady. Erbeki atly yerli ýaraglylar ýa-da çekilipdir. Obalara jeňçiler ýerleşipdir. Jeňçilere garşy görüş üçin hökümet güýçleri taýýarlyk görýär diýip Türkistany belledi. قریه در پیلان سقوط مواجه شده خیزش مردمی داره میشد اونا قریجات و قشلاقlara Akça etrabında ýagdaýy kadalaşdyrmak üçin merkezi hökümetin alada etmeýändiginden etrap hakimi Anna Muraşahy nägelelik bildirdi. Bizim döwletimizde prezidentimiz Eşref Ganimiz ýekeje oğlum owgalarym güýçli bolsun, teşkillerim sag bolsun, başgalar näme bolsa şo bolsun diýip bugun Akça daşuly warlygynda kança kynçylyklar bar. Yüzlerce adamları daşlar katliam etdi. Bir aydan beri uruş var. 2 yola taliplerin eline düştü. Kançalar öldü, kançalar yaralandı. Olu devletimiz, paşamız, prezidentimiz merdimin derdine merhem koyayın diye fikir eden yok. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Hökümetiň talabyna eýerip, Orsiýetli internet providery Daily Stormer saýtyny togtatdy. Orsiýetiň media serişdelerini gödäwçi guramasynyň talabyna eýerip, Rus web host üpçünçisi belli meşhur neonatsist Daily Stormer internet saýtynyň Rus domenini togtatdy. Hökümet saýtyň ekstremist mazmununy seredilmegini sorady. Düýbi Moskwada ýerleşen we internet sahypalarynyň atlaryna hasap açyp berýän Rus Center adly hususy kampaniýa 17 awgust günü Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde özlerini Roskomnadzor media serişdelerini gödäwçi guramadan Daily Stormer.ru saýtynyň togtadylmak mümkinçilikleri dogrusynda resmi hat gelip goşanyny habar berdi. Hepdeniň başyna Google we GoDaddy de Daily Stormer neşrine hyzmat ödürlemegi beseden soň neşir dailystormer.com domeninden hem mahrum boldy. Domainleri hasap alýan bu iki kampaniýa neşire garşy sosial mediada alınıp barlayan kampaniýalara goşulyp jogap gaýtardy. Geçen hepdeniň soňuny Virginiýada geçirilen ak jinsparazlyk ýürüýüşini jinsparazlyga garşy protest bildirýän bir zenan websayt bolan soň neşir şol ýok bolan zenany şyltyk atypdy we munyň netijesinde sosial mediada agzalyan sahypa garşy kampaniýalar alawlanypdy. Silikon jülgösündäki firmalaryň alan kararyndan soň 15 awgust günü jedelli websayt jemgyýetçiligi el ýetersiz boldy. Ýöne 16 awgust günü ýerden de Daily Stormer özüniň Rus domeni dailystormer.ru bilen internetde öz işini dowam etdirdi. Neşriň ady gelip çykyşy boýunça Nazi propagandasyny çap eden Der Stürmer gazetine esaslanýar. Jemgyýetçiligi el ýeterli maglumatlary görä neşir 15 awgust günü Rus Center kampaniýasyndan Rus domenini alypdyr. Ýöne gysga wagtyň içinde bu saýtym el ýetersiz boldy. Rus Center kampaniýasynyň metbuat wekili Yegor Timofeýew Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu bilen elektron hat arkaly geçiren söhbetdeşligini Roskomnadzoryň uğradan hatyny agzalyan domeniň ekstremist mazmuny sebäpli onuň togtadylmak mümkinçiligini garalmagynyň soralanyny aýtdy.
Şonuň üçin biz Daily Stormer nokotru saytyny togtatmagy kararlaşdyrdyk diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. The Daily Stormer neşriniň ýesi rus domainleriniň az salym el ýeterli bolup soňra 16 awgustda onuň hem ýetirim bolmagyndan soňra özüne internetiň tutuşlugyna gadagan edilendigini jar etdi. Andrew Anglin The Associated Press habar agentligine beren gurrungyny Birleşen Ştatlardaky we ortaýetdäki internet platformalaryny özüne garşy girdilen çäklendirmeler sebäpli özüniň aqçyns parazlyk dogrusundaky pikir garaýşlaryny beýan etmäge jaý tapmaýanlygyny aýtdy. Anglin The Associated Press habar agentligine elektron hat arkaly beren gurrungyny göze görünüp duran ýagdaý hökmürwanlar meni arkaýyn internetden gowy çykarmagy özleriniň güýçleriniň ýetýändigini ynanýarlar diýdi. Anglin Virginia'nın Charlottesville şäherine nazi ideologiýasynyň muşdoklukda guman edilen bir adamyň köpçüliginiň üstüne awtolow sürmegine wepat bolan Heather Heyer ýaňsylap özüniň kuşgurujulukly çykyşlaryny bir asalym rus domaini arkaly dowam etdirdi. Anglin öz çykyşlaryny Heyer'i dereksizligiň kesgitlemesi we başga da köp zada atlandyryp özüne sosial media arkaly gazaply gaýtawl berilmegine meçhul berdi. Anglin Associated Press habar agentligine beren gurrungyny özüniň 4 internet sahypasynyň ýapylandygyny, başga mümkinçilikleriniň hem azalýanyny habar berdi. Onuň başga mümkinçilikleriniň azalýanynyň sebäbi internet sahypalaryny hasaba alýan kompaniýalaryň ählisi diýen ýaly ýigrenji öjükdürüji çykyşlary gadagan edýär. Olar maňa domaini hasaba goýmagy gadagan etdiler diýip ol Associated Press'e beren gurrungyny aýtdy. 16 awgustda Twitter we Facebook hem de Daily Stormer neşrine degişli hasaplary togtadanlyklaryny we neşri degişli internet sahypalaryny aýranlyklaryny ma'lum etdiler. Daily Stormer Charlottesville'de Heyer'iň ölümüne getiren ýürüýüşiň guramaçylygyna ýardam beripdi.